بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، وعلى آله وصحبه أجمعين، وعلى من اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم من أثر السجود ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما. صدق الله العظيم. Hürmetli mümin Müslüman doğullar, Huday Tebarek ve Teala hemmenizin etýän taat ibadatlaryňyz öz fazly kerem bilen kabul etsin. Huday Tebarek ve Teala dergahyna galdyrýan gollaryňyzy, atşan elleriňizi, diniňizden şirim, dünýäňizden şirim, oglan muşak eçeriňizden şirim, hayır maksatlaryňyz Allah'dan dileýän bolsaňyz, Allah hemmeňize hayır maksatlaryňyz ata etsin. Görjeňiz gawlyk bolup Hudaý Tebarek we Taala emniyet, jan saglyk, ýurt parahatçylygy başymyzdan aýyrmasyn. Hazreti Halid ibn Walid radıyallahu anh'ın mübarek jeleselerinden 5-nji jelese, geçen jelese bir hulasasyny täze gelen aramyzda dostluğa bolsa, Resulullah aleyhissalatu vesselam ordun yurduna bir leşker iwerdi, 3000 sepahdan sahaba muhacir ensarlardan ýüşürip 3000 däneň başyny eňçe Hazreti Zeyd ibn Haritha diýen sahabany baş etdi. Zeyd şehit bolsa Cafer ibn Abi Talib baş bolar. Cafer de şehit bolasa Hazreti Abdullah ibn Rawaha başlyk bolar diýakadany 3 neferi begelledi. Eger 3-nji aýdan sahaba da şehit bolasa musulmanlar aralarynda sulh edip araňyzdan özüňiz birini begellep intihab edin diýip Resulullah aleyhissalatu vesselam bir leşker goşun iwerdi. Min illetide eňçe Resulullah aleyhissalamyň bir sefirini Bosra ýurdunyň padişahyna bir nama iwerip İslama çağıranna sefire el uzatmaly, emma Resulullah aleyhissalamyň mübarek sefirini Hazreti Harith ibn Umeyr radıyallahu anh onu Rum'un adamları şehit etipdiler. Bir 3000 däne sahabala baran wagtynda ewlerine 200.000 däne Rum'un adamları Araplan başga bilara goşulyp 200.000 nefer bolup musulmanlaryň ewine durýarlar. Şo tadan indi eger biz ýygymizy ewrilsek, musulmanlar bir şekest diýdi, musulmanlary biderek boljak diýip jeng meýdana giripdiler. Hazreti Zeyd ibn Haritha radıyallahu anh şehit boldy. Hazreti Cafer ibn Tayyar musulmanlaryň başy bolanna Hazreti Cafer ibn Tayyar da iki mübarek gollaryny berip perçem ýere gaçyrjakka bolup iki mübarek gollaryny berende Resulullah aleyhissalatu vesselam Cafer'i men cennette gördüm, iki mübarek elleriniň ýerine Allah qanat berip Cafer cennetin halan ýerine uçup ýötdi diýip Resulullah aleyhissalatu vesselam Hazreti Cafer de şeýle gurrunly aýtdy. Cafer ibn Abi Talib radıyallahu anh şehit bolandan sonra Abdullah ibn Rawaha radıyallahu anh musulmanlaryň başy bolýar. Emme ol mübarek sahabada dogonuňyzyň hawasyny saklaň, dogonuňyzyň etin goryň diýakadany jeng meýdana wurdurýa gitýär. Bu mübarek sahabada şahadet derejeye ýetip şehit bolýar. Musulmanlar başsyz galýarlar. Musulmanlar arada sulh edip bir neferi intihab etmeli. 3000 däne sahaba, 200.000 däne kafir Rumiýanyň beraberine. Emme
bir şehit bolan sahabalar Resulullah aleyhissalatu vesselam'a İmam Bukhari'nin rivayetinde vahiy bilen bir 3 tane sahaban şehit bolanını Allah bildiriyor. Resulullah aleyhissalatu vesselam mübarek sözünde İmam Bukhari'nin rivayetinde aytıyor. Perçemi Müslümanların bayrağını Zeyd aldı. Zeyd şehit boldu. Ondan sonra Cafer aldı. Cafer de şehit boldu. Ondan sonra İbn Ravaha aldı. Hazreti Abdullah İbn Ravaha de şehit boldu. Şunu haber verip Medine'de Resulullah aleyhissalatu vesselam vahiy bilen biliyor. Bulan şehit bolanını aydıp duran vaxtında iki mübarek gözlerinden yaşlı qaytmağına duruptur Resulullah aleyhissalamın. Mübarek gözlerinden yaş qaydıp duran yağdayda bula şehit bolanlığını Resulullah aleyhissalatu vesselam aydıptır. Emma iyidinden hatta ahader raya perçemi inni üçüncülerden sonra Müslümanlı ölleri sulh edip eline bir sahaba aldı. Seyfun min siyufillah. Ol sahaba Allah'ın kılıçlarından bir kılıcın eline düştü diptir. Hatta fetahallahu aleyhim ravahul Bukhari. Ol mübarek sahaba baş bolandan sonra Allah fethu piruzini Müslümanlara berdi dip Resulullah aleyhisselam Medine'de oturan vaxtında vahiy bilen bolan yağdayı şehit bolanlarını Resulullah aleyhissalatu vesselam haber veriptir. Emma hazır haysi sahaba baş bolya nazire gurungle bilen bir bayraq alya Hazreti Halid ibn Walid ona girmekak Resulullah aleyhissalatu vesselam şu haber aydandan sonra bir mübarek Zeyd ibn Haritha'nın içerisine varıptır. Yani şehit bolallıkların haber verecek bolup naqat bir qiyin yağday Zeyd ibn Haritha gişiklikten ozal gurrun geçipdi. Gişiklikten Resulullah aleyhissalatu vesselam'ın yanına ulolya. Bir nezire bolup gelýärligi oğlan vaxtında min qabilesine, taifasına bir garetgerle hücum edip barıp Resulullah aleyhissalatu vesselam'ın yanındaki Zeyd ibn Haritha'nı oğlancık vaxtında alıp qaydıptırlar. Zeyd ibn Haritha radıyallahu anh gizecek vaxtında Resulullah aleyhissalatu vesselam'a peygamberlik berilmeke berde olya Hazreti Hadice'nin eline düşüyor. Hazreti Hadice de Resulullah aleyhissalama beriye peygamber bolmadığından önce gişiklikten oğlulluktan Resulullah aleyhissalamın yanına ulolan. Resulullah aleyhissalam peygamber bolmadığından önce Muhammed'in oğul diyemiştikli aleyhissalatu vesselam. Zeyd ibn Haritha oğlulluktan Resulullah aleyhissalamın yanına gezip gören şehit bolya. Taif'in adamları Resulullah aleyhisselam daşlap mübarek ayakların yaralan vaxtlarında yanındaki yoldaşı Zeyd ibn Haritha. Resulullah aleyhisselamın bir gezek daş bellenene ilerisine geçip, gayrasına geçip, evine geçip, ardına geçip Resulullah aleyhisselam'a daş degircekke olayan Zeyd ibn Haritha mübarek kelleleri yarılıp İnnişi sahaba şehit bolli. Imma min şahadeti Resulullah aleyhissalatu vesselam de insanna. Resulullah aleyhissalatu vesselam de bidyali insanna. Yürek bar Resulullah aleyhissalatu vesselam de. Evvelin o ahirin bar Resulullah aleyhissalam ağlap ses edip sahabalı eşitip ya Resulullah bu ağlaman neyme yüreklemiz deşilli de. Ya Resulullah bu neyme bu ağlama deyip yanındaki sahabalı soranla Zeyd ibn Haritha'dan sürüm evvelin ahirin bar Resulullah aleyhisselam ses edip ağlan yeri. İçerisine bar ya Hazreti Zeyd'in şehit bolanını aytmadan sürüm. Gidecek kıyıcağız varmıştı Hazreti Zeyd'in. Yörtüp Resulullah aleyhisselamın mübarek kucağını yörtüp üstüne minip böküp duran oğlan kıyıcağız. Resulullah aleyhissalatu vesselam'ın şehit bolanlığını içerisine eşittiriyor. Oğlancığı kıyıcağızın yüzcağız sallanıptır. Ama bir qiyin yağday Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam şonun sesi alakadan ağlanına Hazreti Sa'd ibn Ubade diyen sahaba soraptır. Ya Resulullah bu ağlaman neme yüreklimiz de deşilli de ya Resulullah diyenne bukaul habibi alel habib dost dostundan sürüm ağlamağı bediptir. Yani beter Resulullah aleyhisselam'a ağır yağday oluptur. Hazreti Zeyd'in içerisine şeyle haber veriyor. Emma anne
Cafer ibn Abi Talib radıyallahu anh onda içerisinde Resulullah aleyhissalatu vesselam barıp haber veriyor. Esma Hazreti Cafer'in zinanası. Ola itiya dakhala aleyya Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem feda'a bani Cafer'in fera'aytuhu şemmehum ve zarafet aynah. Hazreti Cafer'in içerisinde varakıdan Resulullah aleyhissalatu vesselam şehit bololluğunu aytmadan süreyim. Baran vaktında Hazreti Cafer'in zinanası Esma aytya. Resulullah aleyhissalatu vesselam bize girdi. Yani bizim içeriğimize geldi. Cafer'in oğlancıklarını getirin deyip oğlanları çağırdı. Fera'aytuhu şemmehum. Hazreti Esma aytya. Men Resulullah aleyhissalatu vesselam'ı gördüm. Şemmehum. Men oğlancıklarımı isgap ve zarafet aynah. İki mübarek gözlerinden yaşla kaydıp tuttu. Resulullah aleyhisselam mübarek gözlerinden yaşla kaydıp duran vaktında men oğlancıklarımı isgap Resulullah aleyhissalatu vesselam'ın bir gezek üstüne sırmış ayağından yapışıp tuğala gözlerinden yaşla kaydıp duran yağdayı gördüm. Fekultu ya Resulallah ebelagake an Cafer'in şey'un. Ya Resulallah Cafer'den bir haber yetiştim sana deyip aytdım. Kale na'am kutilel yevm. Resulullah aleyhissalatu vesselam aytti. Havva Cafer şun şehit bollu dedi. Fekumna nebki. Hazreti Esma aytti. Biz himmemiz qalaqıdan ağlaşmağını durduk. Ve raca biz ağlaşmağını duran vaktimizde Resulullah aleyhissalatu vesselam evurulup izne gitti. Görün bir sahabalan şehit bolan yağdayın Resulullah aleyhisselam içerilerine varıp aydıptu. Mübarek gözlerinden yaşla kaydıptu. Resulullah aleyhissalatu vesselam de biz yal bir insan. Yüreğinde mihraballık ba, hamraklık ba, şefakat ba. Yürekleri bulan da ağır yemiştik. Sahabalan da yürekleri ağır yemiştik. Bunlara da kıyınçılıkla gelyenmiştik. Müslüman da oğullar. Amerika'yı bir tarih şenaslan biri Hart bu matem məňiz əsri jedidde yaşap ýöňiz ýaş oglanlar bir ýerden bir tähqiq etseňiz men diýenimi ol aýtýa taryhda beter bir ökde adam tamam tarih şenaslary üýşüripdir. Hemmämiz tarihtäki adamlary gördük. Hemmämiz okuýdyk, billik, näzire şahsiýetliklerini billik. Emma bir 100 tane ebermerde tarihi intihab edaqadanı sefiye tarihe yazıp koyaylı tamamı tarihte bir mandegar işleri edelle hem siyaset medar olsun hem özünü adamlar izine düşüryen olsun bir tehavvuli cihanını icat eden adamları 100 tane ebermerde tarihi yazayılın deyip başka tarih şenaslı bilen hemmesi işye. Bulan arasında 100 tane adamları intikab etdiye. 100 tane adam öz ditgahından intikab etdiye. Yoksa peygamberler hem insanlardan defede, hem insanlardan peygamberler ebermertli. Ama ol öz ditgahından intikab eden adamdı. Evleviyette Hazreti İsa'nı koyasım geliye deyiptir. Hazreti İsa şımahalı sellim dünyada izne düşyerleken emma taassubdan çıksak vaqi bin molsak haqaysak evleviyette 100 neferin inki başına durmalı Muhammed deyiptir aleyhi afdalus salatu vesselam. 100 neferin evveline yazılan Resulullah aleyhissalatu vesselam'ın adını yazıya. Nämeden şirim? Hazreti İsa bir zinanan adamsı olmadı. Emma Resulullah aleyhissalam zinanaga adamı bolli. Hazreti İsa'nın oğlancıklar bolmadı. Resulullah aleyhissalam oğlanlı bolli. Hazreti İsa oğlanı dünyadan geçmedi. Emma Resulullah aleyhissalam'ın hemme oğlanları, çağaları bir Hazreti Fatime'den başkalan hemmesi Resulullah aleyhissalam'ın öz zamanına dünyadan geçti. Hazreti İsa'nın yerine düşýärle ba, emma Resulullah aleyhissalatu vesselam'ın ki 1400 yıl üstünden geçse de muhabbetler eyni evvelki gün şonu görüp duran ýaly musulmanlar şizre muhabbetli ol gawar ýerle. Resulullah aleyhissalam'a muhabbetimiz näzire?
1400 yıl fakat zaman, yani gurrun edemizde 1400 yılla. Muhabbetimiz her zamanada Resulullah Aleyhisselam'a yüreğimizde tədece da. Şimdi Resulullah Aleyhisselam diyemizde 1400 yıllık arada bir muhabbet var mı? Daşlık var mı? Resulullah Aleyhisselam diyende eyni şimal yüreğimizde Resulullah Aleyhisselam mübarek evimizde bayal muhabbet var Müslümanlarda. Resulullah Aleyhissalatu vesselam Hazreti İsa cenglerde serdar fermanda bolmandır. Emma Muhammed fermanda bolupdur Aleyhissalatu vesselam. Oham her zady gözlesen bärde gezenne hamraklyk mehraban adammışdyk. Emma jeng meydanyna girenne özü bir kudretli adam görünýänmişdik. Sahabalar aýtýar şunu. Biz Resulullah Aleyhissalatu vesselam jenge girenne bärde hamrak mehraban adamlaryň ýanyna şondan aňyrda Resulullah Aleyhisselamdan aňyrda mehraban ýumşak adam ýok. Jeng meydana giren wagtynda sahabalar aýtýar. Biz Resulullah Aleyhisselam yerlerden gory ýylyp barýatdyk. Emma bu gadry güýçli, bu gadry zorly, bu gadry heýbetli bolup kafirlara garşy doktor ýetdi. Özümüz Resulullah Aleyhisselam'yň ýyzyna geçýärdik. Görüň. Biz Resulullah Aleyhisselam gory ýyly aňyryndan bärsinden geleýlip barýar. Emma Resulullah Aleyhisselam bu gadry kudretli, heýbetli bolýardy. Özümüz Resulullah Aleyhisselam'yň ýyzyna durýatdyk. Amşy zatlary göreňde 100 nefer berteri ebermerde tarihlaryň içinde inki evvelisi Resulullah Aleyhissalatu vesselam ýazýar. Emma Resulullah Aleyhissalatu vesselam de biz ýaly insanmışdyk. Biz sahabalar şehit bolan wagtynda bilan çağazyklaryny ýysgap, mübarek gözlerinden ýaş gaýdyp, yürekleri Resulullah Aleyhissalam'yň da ýüregi şolara awyýa, yüregine gynçylyk gelýär, yüregine agyr gelýär, gözlerden ýaş gelýär. Bize dersçi hemmemiz insanlar musibet gelen wagtynda yüreğimiz ağırsa da, gözlerimiz yaşarsa da dilimizden hiç wagtda biderek zat çıkarmaz. Şon Resulullah Aleyhissalatu vesselam'yň öwretçi bize şizre. Hazreti Sofalla Yarişan aýtdy: "Anыңdır malu ähliň her ne bari. Nämemiz bolsa, malymyz, eserimiz hemmesi Hudaýynky. Anыңdır malu ähliň her ne bari. Neçik kılsa özüniň ihtiyari. Allah näzire muamele etse Allah'ın ihtiyarı var. Hemmesi Allah'ınki. Kişi kim bolmasa razi kazaga, eger sabretmese gelgen belaga. Her bir adam razi bolmaly. Hudaýyň mulky hemmesi. Razi bolmasa gelýän belalara sabretmese, eger şükretmese hak nimetiga kaçan laýyk bolar bende atyga. Eger gelýän musibetlere razi bolmasaň, alýan berýän nimetlerine şükretmeseň, onu bende at bize hasan näzire dakylmaly Hazrat Sofalla Yarişan. Musibet gelende yüreklerimiz ağıryandır. Hemmemizin azizlemir vardır. Gawur ýerlerimiz vardır. Eneden, atandan, dogondan, dostdan, yardan, yan yoldaşdan. Musibet gelende yüreklerimiz ağıryandır. Gözlerimizden ýaş gaýtýandyr. Emma dilimizden biderek zat çıkarmaly. Eyni Resulullah Aleyhisselam'da da bolýanmışdyk. Hemmemiz insanla. İnsan bolandan sonra yürekde şefakat, mehrabani bolýar. Bir wagt bir kerwen bilen bir adamlaryň biri bir şähre tijarete gitýär. Bu adam şähre giren wagtynda düýesiniň üstünde ýükü de bar. Mung düýesini ogurlapdyr biri. Şeýle aňyrsyny özüye, bärsini özüye, ýanky heýwan malyn tafanak. Bir şäheriň içinde aýlanmana durýar, o köçeden, o hyýabandan her ýerik aýlanýar. Ahir görüpdir mung düýesini bir adamlaryň biri aňyrda tanafyndan tutakadan saklap duran bolmaly. Bir de malyň eýesi ýem görenne tanýar. Bärden barýar, "Bir men düýem, o da seň düýäň ýok, menki." "Hay baba, men diýem özüm, men eýesi men tanıyan malymy." "Onda ýok, diýe ýok, senki der o menki." Çekeleşýärler, senki de senki, menki de menki. Ahyrda näme etmeli? Gazi bilen açylşmaly many. Gazi barýarlar, men düýäm şol adam ally. Ol düýeden alkiden adam, o da aýtýar, "Ýok, düýe men özüminki." Bil adam ýalandan etdi, "Tu men düýämma" diýip. Gazi aýtýar, "Kiňiziň de menki bolýaňyz. Ben näzire muňa hukm etmeli. Haysiňiziň deliliňiz we medrekiňiz we şahidiniz we hiç gaýsynyňky ýok.
O düýäň eýesi bolup gelen adamma başga ýurtdan giripdi asli eýesi. Ol aýdypdyr, men düýäme bir alamat aýdaýyndypdyr. Ýöne düýäni öldürmeli bolýas. Ol düýäň alamaty da şi, düýäň bagry ýanygyly, jigeri ýanygyly. Haýman näzire bilmeli. Näzire bilseňiz öldürmeli bolsa öldürüň. Eger şu düýäň bagry ýanygyl bolmasa men şol adama bir düýe bereýinipdir. Emma eger de şu düýäň bagry ýanygyl bolsa, bu adam maňa şunu ýal bir düýe beräsin. Gazi razymy tarapda razy öldürüň diýe. O gassapla ýanky düýäni öldürýärli. Eýem görýärli düýäň bagry ýanygylmışdykda, ört gara. Ama gazi maňa aňgalýa, bir bolmajak da sen bir müň içinden näbir zat näzir aýtdyň meni? Düýäň bagry ýanygyllygyny näzire billiň sen? Ol adam aýdypdyr. Ýolga gelýän wagtymyzda bir düýäň gapdaljygynda bir gizije köşejigi batdy. Bir enesiniň daşyndan aňryk geçip, bärik geçip, o heýwanjyk oýnak gelýärdi. Bir gat akyp barýan suwdan geçmeli bolamyzda, ýankyň köşejigi suwa gaçdy, enesiniň gözüniň anyna bay çykarajak bolluk bolmady, o köşek ölli. Şo köşegi çykaryp bilmäni, ölü köşegi çykaramyzda, şu heýwan, enesi bolan heýwan düýe bir bögürüp bir ses etdi. Şonu özüm aýtdym, "Wah, heýwanyň bagry ýanada" diýdim. Men alamatyny şondan bilýänipdir. Aydan ýaly düýäde maksalallarynda bagry ýanygylmyşdyk. Bir heýwana şeýle agyr gelýän bolsa, bir mal akly ýok, şuury ýok diýilýär. Öz çağasyny, öz köşejigini şeýle ölsün gören wagtynda bagry ýanýan bolsa, hemmämiz insandyr. Hemmämize musibet gelende agyr gelýändir. Emma gurrun ştada edebin raayet etmeli. Allah mülkün eýesi. Musibet agyrla sen başyňa geliberse, yürek agyrar, gözle ýaşarar, emma dillen hiç wagtda biderek söz musulman adam çykarmalydyr. Näme Hazrat Abul Hasan Harakani kuddise sirruh aýtýar. Her bir adam öz ostady bilen, öz murşidi bilen yüreğinden biderek zat getirakadan şonu ağzına alasa 10 yıllık mesafet Allah'a yakillanmalasın. Riyazet çekiptir, takvalık ediptir, 10 yıl Hudaýa garşyn yakillapdyr. Emma bir yerde öz ustadyna bir hormatlyk etse 10 ýyly tamam bolar, ýene deslapdan sefirden başlar şol adam. Näme öz ustadyny edebin terk edenne. Wagtiki bir adam öz ustadyny edebin terk edenne 10 ýyllyk mesafet giden bolsa, ýyzyna gaýtýan bolsa. Wagtiki bir adam öz ustadyny bir hormatlyk eden wagtynda ol ewliýalyk derejä yetmek nesip etmeýän bolsa, Allah'a bir edebi etmeklik, Allah'a bir hormet etmeklik, ayşi zatla bizim başımıza gelmelim diýmeklik, ol adam Hudaýa bendegiden çykarýandyr. Allah ondan saklasın, hemmämiz musulman dogullu. Käde wagt Hudaý tebarek we taala insanlary iki zat bilen imtihan etýär. Ýaş oglanlar. Käde Allah ata bilen, yani sana berýär imtihan etýär. Sana bir nygmatlary berýär, sen imtihana salýar. Nemetli gelen wagtynda sen imtihanyň beraberinde näzire durýan. Rasulullah aleyhissalatu vesselam her wagtda bir nemet başyna gelse, Hudaý Taala tarapdan bir nygmaty Rasulullah aleyhissalatu vesselama gelen wagtynda kana iza ataahu amrun yasurruhu aw yusarru bih kharra sajiden. Rasulullah aleyhisselam bir zat begendirse eýýäm secdeye gitýänmişdik. Sana bir nemet gelse, sana bir Hudaý Taala tarapdan bir fazly gelse, eýýäm sen näzire berhord etmeli? Rasulullah aleyhissalatu vesselam secde edip Hudaýa şükür etýänmişdik. Izdivac etmek sana bir nemet. Sen Hudaýyň söýýän formasynda bolýanmy, ýa eýýämskine ütgap başlamalymy? Hudaý Taala tarapdan bir nemet gelse Rasulullah aleyhissalatu vesselam muň mugabeline secde etýänmişdik. Emma ikilenji, käde Hudaý Taala nemet o fazl berip benden imtihan etýär, käde wagtda bela bilen Hudaý Taala imtihan etýär. Sana bir gynçylykly, bir musibetli, bir gaýgyly, üst-üstüden bir feşarly gelýär sana.
Aslan her yerden seni qısılıp baryan, bir taraftan oğlun, bir taraftan qıydın, bir taraftan zindigin, bir taraftan sen başka şaraitlerin, işin, seni her taraftan bir qiyinçılığa salya, seni bir tariki zulmete oqlaya. Şulun hemmet Allah taraftan bir imtihan. Emma bilýäňizmi, her bir qaranqylyň ýyzyndan ýagtylyk bar. Hemişe giýje garalyp durmaýa, ýyzy ýagtylyga urýada. Hemmemiziň başymyzda da bir qyynçylyklar, gaýgylar, musibetler garalyp üstümizde dursa-da, o bulut hemişegi durmaýa, aýrylýada. Hazreti Yusuf qaranqy guýuň içine gaçýa. Qaranqy guýdan çykakadan Aziz-i Misr bolýa, bir qaranqylyk geçirmeli bolýa. Resulullah aleyhissalatu vesselam Miraja 7 gat asmanlara barýa. Sedretul Muntaha barýa, Allah bilen kepleşýä. Resulullah aleyhissalatu vesselam bu gadry qyynçylyklara galypdyr. Resulullah aleyhissalam Taýife barýa, daşlanýa. Hazreti Hadice şöýül dünýeden geçýä. Hazreti Ebu Talib dünýeden geçýä. Resulullah aleyhissalatu vesselam agyrlykla gelýä üstüne. Ondan sonra Hudaý Taala indi Mirajy nesip etýär. Pes her bir qaranqylykdan sonra adama ýagtylyk ýetýär. Hazreti Yunus ala nebiyina we aleyhissalatu vesselam, ey jawan musulman dogollu, şu aýtýan gurrunum ýüregiňiz gysylýan bolsa, gam gussaňyz ba bolsa, gam sen her ýerden fişordetýän bolsa, yüreğinde bir gamma bolsa, Hazreti Yunusun dogasy Hudaý Taalaň beren wädesi Qur'an-ı Kerimde. Sen gamy gossaň açar nepdir. O näme? Hazreti Yunus balygyň içine gaçan wagtynda "Wa zannuni iz zahaba mughadiban fa zanna an lan naqdira alayhi fanada fi zulumat." Hazreti Yunus qaranqy giýjäň içinde, qaranqy derýaň içinde, qaranqy balygyň içinde bir tesbih aýtýar. 7 gat asmanlar deşik gidipdir. 7 gat asmandaki perişteler teəccüb edip angalypdyrlar. Hudaýa biz şeýle sana tesbihler aýtýas, şeýle sana takdisler aýtýas. Hudaýa şeýle seni ullaýas. Häzir bizler awadan tesbih eşitmedik. Hudaýa biz zikir bir tesbih nerden gelýär diýip 7 gat asmandaki perişteler angaldan tesbih. Kat asmandaky perişteler teəccüb edip angalyp, Hudaýa bir tesbihini kim aýtýär? Nerden gelýär bir tesbih? Asmanlardan gelenak. Yerden, yeriň içinde, qaranqy yerde, qaranqy derýaň içinde, qaranqy balyň içinde Allah'ın peýgamberi Hazreti Yunus La ilahe illa ente subhanaka La ilahe illa ente subhanak inni kuntu minez zalimin. Hazreti Yunus'un dogatymyşdykda. Ve zannuni iz zahaba mughadiban fa zanna an lan naqdira alayhi fanada fi zulumati an la ilaha illa ent. Subhanaka inni kuntu minez zalimin. Hudaýa men özüme zulmetdim, senden başga Hudaý ýok diýip Hazreti Yunus'un tesbihsi. Görüň bir qyynçylyga galypdyr, bir qaranqylyga düşüpdir, ondan soňra bende ýagtylyga barýandyr. İnişan ýal Resulullah aleyhissalam de mübarek sahabalar bilen bu qyynçylyklara galypdyr. Ýürek gysylan wagtynda, gamyň ba wagtynda Hazreti Yunus'un mübarek tesbihini aýt. Hudaý tebarek we Teala Qur'an-ı Kerimde aýtdy: "Fenejjeynahu minel gam." Hazreti Yunus'a gamdan nijat berdik we kezalika nunjil mu'minin. Mu'minler de şonu aýtsa nijat berer. Ýüreginde gam bolsa aýrar diýe. Ýüreginde gammamy Hazreti Yunus'un dogasyny aýt. Emme geleyli gurrunun özüne sahabala 3 tane olokon başları şehit bolýar. Aralarına Sabit ibn Akram bir mübarek sahaba bayraq alypdyr, bulapdyr aralarında. Ey musulmanlar, ya ma'şarel muslimin istalihu ala raculin minkum. Araňyzda bir adama sulh edin diýipdir. Mu'tejengde 3000 nefer musulmanma, 200.000 däne rumiýiň beraberinde. Perçem alaqadan bulamana durupdyr, araňyzda bir bilen sulh edişiň diýipdirler. Ay sahabalar aýtdylar, sen özüň gowda diýipdirler. Yo, men işimde diýipdir. Menden haris zat, başga bir adam araňyzda intikab edin. Men başarjakkämin diýipdir, 3000 nefer, 200.000 nefer bilen men näzir mugabil etmeli diýipdir. Sahabalar aýtdylar, täze musulman bolan Halid ibn Walid radiyallahu anh. Ey Halid, sen biziň başymyz bol, hemmemiz sana teslim diýerler. Hazreti Halid ibn Walid radiyallahu anh baş walakadany çyny bilen
hem cengi revani hem cengi kudreti bilen bir kafirler Rumilere hücum etdiye. İmam Bukhari'nin rivayetinde Hazreti Halid'in öze etdiye, Rumiler bilen vuruşan wagtymyzda bu gadry güýji bilen gudraty bilen wurýanmışdyk, 9 tane kılıç elimde her wuramda dewilmäne durdy diye. Bu kılıçla da dewilmeli zatda zorunyň källigini belletdi. 9 tane kılıç elimde dewilli. Ahir Yamani bir kılıç watdy, şo gaýym mejerilipdir, elimde şo jydat diýip Hazreti Halid'in özi soňra aýtýanmışdyk. Hazreti Halid inne taktiki jengini ütgedipdir. Sahabalara öz ikinnini aramışdyk baş bolan wagtynda inni erti bäri gaýdallaryny erti giderlerine kullen ütgetdi Hazreti Halid ibn Walid. 3000 tane sahabaga aýtdy, biz eger jengden ýyzymizy öwürlik gitsek, onda taryhda musulmanlar şekest diýdi Rumilaryň beraberine diýip musulmanlar zelil we har kökezdigimiz bolar. Hiç wagtda ýyzlyn gaçmaz. Eger de jenge garşy olara dop dorsak 3000 nefer, 200.000 neferiň beraberinde belli bir menteqi halat hemmemiz helak bolarız. Sagdakile soala geçtinipdir. Soallakile saga geçin. Ewdakile ýyze geçin, ýyzdakile ewe geçin diýipdir. Kullen ütgedipdir far sefleri. Şeýtraqydan jenge girýärli arkadan bir sefi bejeripdir, atla bilen fakat tozollar galdyryň. 3000 nefer hemmeňiziň agzyna jeng meýdana gireňizde bir kelime bolsun. O da hemmeňiz bilelikde Allahu Ekber, Allahu Ekber, yerli yerden Allahu Ekber diýip gıýgyryň diýipdir. Arkadakiler de tozollasın, kafirlara garşyn ewliň gitmäň diýipdir. Ýyzlyn gaýdyň, şu giň meýdana garşyn ýyzlyn gaýdyň diýipdir. Aýdan ýal jeng meýdan başlaýa, Rumiler bilen jenge girýärle, sagdakile soala geçigili, soallakile saga geçigili, ewdakile ýyze geçigili, ýyzdakile ewe geçigili. Kullen Rumiler görýärle mugabelini ewlerini jedid bir başga bir bulara bir arka gelipdir, başka musulmanlara niru gelipdir diýip, ola näçe ünmer jeng etip ýörärle, yüreklerine sandırawmak gelmäne durýar. Bir tarapdan Allahu Ekber, Allahu Ekberle sesle gelmäne durýar. Oň üstüne arkadan tozalla galypdy, başga leşkerle bulara gelip duraw. Bula bize garşyn gaýdanak ýyzlyn giň meýdana biz çekip barýa, bulan bir nakşeler we biz gawajak bolýar diýip 3000 tane sahabaň ewünne 200.000 tane Rumila agab neşi etmäne durýar. Ýyza garşyn gaçmany durýarlar. Bu musulmanlara başga niru gelipdir diýip. Şondan hemmesi ýyzlyn musulmanlar jengde agab neşini etdi bolmady. Musulmanlar şekest diýdi bolmady. Musulmanlar hemmesi öler diýip gözleşip duran taýfalar görýärler musulmanlar olaň beraberini izzet bilen durdy. Rumilaryň hemmesi ewurliýa gitýärler. Taryhda sebit bolup galýar. 3000 tane musulmanlar 200.000 tane Rumilaryň beraberini şekest diýmetdi. Muny eşden wagtlarynda kän taýfalar, kän owalar, kän gabileler İslam dinine girip musulman bolmany durýar. Näme bi akyl bilen görüňde bolmaly zat däbi. 3000 nefer näzir 200.000 neferiň öwrüne durmaly, kän taýfalar musulman bolýar. Şondan Hazreti Halid ibn Walid Rumilaryň beraberinde Mu'te jenginde musulmanlar ser bolan dedip taryhda musulmanlaryň adyny şeýle Rumilaryň beraberinde şekest iýmedi diýip taryhda atlaryny galdyryp goýan Hazreti Halid ibn Walid radiyallahu anh. Resulullah aleyhissalatu vesselam'ın mübarek aýdan sözi. Resulullah aleyhissalatu vesselam ol 3 tane başlı şehit bolly, emma soňram Allah'ın kılıçlarından bir kılıç aldy, oň üstü bilen Hudaý Taala feth musulmanlara berdi diýeni. Şo fikir bilen, şo taktik bilen, şo magzy mutafekkir jengi Hazreti Halid ibn Walid'in dökön nakşesi bilen 200.000 Rumila agab neşini etdi. Musulmanlar ser bolend bolup gaýtýarlar. Sany musulmanlardan hemme kiş 3000 neferiň hemmesi şehit bolar, hemmesi öler diýip durup gözleşdiler. Hazreti Halid baş bolandan soňra fakat sany belleje 12 tane sahaba şehit bolupdyr. 12 tane sahaba şehit bolup Medine garşyn ewurlik gaýtýarlar. Emma Medine gelen wagtlarynda Resulullah aleyhissalatu vesselam başka sahabalar bilen Mu'te jenginden ewurlik gelýän sahabalaryň ewünden çykýar. Bu taada Resulullah aleyhisselam sahabalan şehit bolalların vahiy bilen aýtdy. Emma jengin ýagdaýlaryndan Medinedekilen habarlary ýok.
Bula inni görýe 3000 sepahyň hemmesi ewurlik gelýär. Medine'ň daşyna çykanlar Rasulullah aleyhissalatu vesselam çykýar, sahabalar çykýar, Medine'däkiler gözleşip durlar. Rasulullah aleyhissalam Hazreti Cafer Tayyar, şehit Cafer Tayyar'ın ogulcuğun maňa getirin diýipdir. Abdullah ibn Cafer'i gidecek oğlancık Rasulullah aleyhissalam göterakadani gelýän sahabalar gözleşip durupdyr. Zinanala bu sahabaların öwünden çykakadani bulara garşyn el-Furrar, siz gaçakla, siz näme şahadet nesip etmän, şehit bolmany hemmäňiz şu duruşuňyzda öwürlik gelýäňiz. Siz Rumiýlaň beraberine sanyňyz azalmandyr. Siz gaçyk gelýäňizmi diýip zinanyly dady gygyrmany durupdyr. Bir sahabalar wamyşdyk, ýani gitsele şahadet eger nesip etmese şehit bolmany öwürlik gaýdasala ar bilýänmişdikler. Bir sahabalar wamyşdyk, eger jeňde şekest diýip öwürlik gelsele öýlerinden çykmaýanmışdylar utanyp. Bulan arasında şözüre zinanalar da hatta gıygyrypdyrlar. Siz ferar etip geldiňizmi jeňden? Emma ola näme ýagdaýlar bolandan habarlary ýok. Halid ibn Walid näme taktikler bilen Rumiýler şekest berenden hiç gaýnyň habarlary ýok. Siz ferar etip geldiňizmi diýip bulara hejalet berjek bolanna Rasulullah aleyhissalatu vesselam leysu bil furrar walakinnahum el kurrar inşaallah azza ve celle. Öz pehlivan sahabalarından Rasulullah aleyhisselam difa edipdir. Leysu bil furrar, ola gaçyk gelýän sahaba da ola diýipdir. Ola mert sahabalar. Ola kurrar diýdigi heydere kerrar diýilýär, ýani gaýtadan dofulup gitýän, hiç bir musulmanla kafirdan gaçýan, çekinýän, kökezmeýän daýaw bula diýipdir. Bula öwürlik gaçyk gelen akla, bula ýene de öwürlik gitjekler. Bula piruz bolup gelýärler diýip Rasulullah aleyhissalatu vesselam bulardan difa etdi. Görün Hazreti Halid ibn Walid radıyallahu anh seyfun min suyufillah diýdi Rasulullah aleyhissalatu vesselam. Allah'ın kılıçlarından bir kılıç. Rasulullah aleyhissalatu vesselam'ın mübarek ağzından şu çıktı da Hazreti Halid ibn Walid Allah'ın kılıcı bolqally. Ebu Hureyre radıyallahu anh rivayet etdi. Bir wagt men gördüm Rasulullah aleyhissalatu vesselam şeytirip giyeceğin içinde sahabalar gözlep tuttu. Ey Ebu Hureyre, şu geçip bariyen sahaba kim? Men falani diýdim. Onda Rasulullah aleyhissalatu vesselam neveyle gavbende. O falani kim? Men falani diýdim. Neveyle teleke bende. Halid ibn Walid geçip bariyatdi. Ey Ebu Hureyre, şu geçip bariyen kim? Men aýtdym, ya Rasulullah, Halid ibn Walid diýemde Rasulullah aleyhissalatu vesselam aýtdy, ni'me Abdullah Halid ibnul Walid, seyfun min suyufillah. Neveyle gavbende Halid ibn Walid, Allah'ın kılıçlarından bir kılıç diýdi. Allah'ın kılıçlarından bir kılıç diýip Rasulullah aleyhissalatu vesselam neveyle gavbende Allah'ın kılıçlarından bir kılıç diýip Rasulullah aleyhissalam'ın mübarek ağzından çykdy. Allah'ın kılıcı diýip sahabaların arasında Seyfullah laqab aldy. Emma dünýeden geçmeli bolan wagtynda Hazreti Halid ibn Walid radıyallahu anh 100'den ezafa jeňlerde baş bolup gitýär. Bäziler 125 jeň diýär. Emma daqiqra kalati 100'den ezafa jeň, emma sany bir bellide taryhda şeýle gelýär. 100'den ezafa jeňlerde Halid ibn Walid radıyallahu anh baş bolup gitýär. Şahadet nesip etmeýär. Hazreti Ömer'in halife wagtynda Ramazan ayın 18-nji güni 55 ýaşyndaky Halid ibn Walid radıyallahu anh düşekdeke bir ağla bir tarihi cümleni aýtdy. Men laqitu kaza ve kaza, şeýle jeňlerde men şereket etdim. Şeýle jeňlere baş bolup gitdim. Kılıçlan evine özüm goýýatdym. Menne şahadet nesip edermiki diýip, menne şehit bolaryn, şahadet derece yeterni diýip şeýle jeňlerde şereket etdim. Ve ma fi jasadi shibrun illa ve fihi zarbatu sayfin. Men ennamyn açyk köketdir, ennam bir görüň diýipdir. Ennamymda hiç bir jaý yok, meger kılıcın ya naýdan jaý vardır diýipdir. Aýdan ýaly mübarek ennamyny açypdyr. Hazreti Halid ibn Walid ennamynda bir salim yer ýokmuşdy. Kılıç degipdir, naýda degipdir. Tamamy bedenine yara barmyşdy. Muny görýäňizmi? Wa ha ana amutu ala firashi.
Görýäňizmi, men nipdir bir garry zenana ýaly düşekde jan berip barýan. Şahadet maňa nesip etmedi, men şehit bolmadym diýipdir. Hikmeti näme? Şeýle jenglere gitmeklik bilen şahadet nesip etmeýärlik hikmeti näme? Halid ibn Velid Resulullah aleyhissalatu vesselam Seyfullah diýdi. Resulullah aleyhissalamyň mübarek agzyndan lagaplenni Allah'ın kılıcı bolly. Halid ibn Velid jeng meydanlara girenne Allah'ın kılıcı bolakadan kafirler bilen uruşmany durdy. Şon Resulullah aleyhissalam muňa Allah'ın kılıcı diýdi. Halid ibn Velid eger jenglerde şehit bolup yere düşäse Allah'ın kılıcı kafirlaryň beraberinde şekest diýip yere düşmeli bolýar. Allah'ın kılıcı kafirlaryň beraberinde hiç wagtda şekest diýmeýär. Halid ibn Velid sen yere düşmelle, sen şehit bolmalle, sen şehit bolsaň Allah'ın kılıcı kafirlaryň beraberinde şekest diýip yere düşmeli bolýar. Bu bolmalle sen düşekde ihtiram bilen jan bermeli. Hazreti Halid ibn Velid Resulullah aleyhissalamyň mübarek agzyndan şu mübarek jumlany eşitenne Allah'ın kılıcı diýenni Allah'ın kılıcı bolup meydanlara girip şahadet nesip etmeýär. Görün Resulullah aleyhissalatu vesselamyň mübarek agzyndan çykýan sözle Allah'ın ýanyna da şodur musulman dogolla. Resulullah aleyhissalatu vesselam Kur'an-ı Kerim marada bir söz aýtdy. Ahirki jogurun inşallah şu bilen tamam etjek. Dersimiz Halid ibn Velid Resulullah aleyhissalam Seyfullah diýenne Allah'ın kılıcı bolup jeng meydanlara girdi, şahadet nesip etmedi. Näme Resulullah aleyhissalamyň agzyndan çykýan söz, mübarek söz Allah'ın ýanyna şo bolýar. Kur'an-ı Kerim marada ey ýaş oglanlar, ewde mübarek Ramazan aý. Bir Kur'an-ı Kerim'e forsat goýaýly. Resulullah aleyhissalatu vesselam Kur'an-ı Kerim marada hayrukum men ta'allama'l Kur'ana ve 'allamahu. Sizin gawyňyz Kur'any öwrenip Kur'any öwretýän diýe. Kur'any öwrenýän, ýani sen hayrukum Resulullah aleyhissalamyň mübarek agzyndan çykan sözü. Eyni Halid ibn Velid'e mübarek agzyndan çykarşy ýaly sizin behteriniňiz, ýani Allah'ın ýanyna men gawweleýin diýsen Kur'any Kerim'e wagt goý. Hayrukum men ta'allama'l Kur'ana ve 'allamahu. Sizin gawyňyz Kur'any öwrenip Kur'any öwretýän. Hazreti Halid ibn Velid bir Kur'an-ı Kerim açakadany gözläp ağlapdyr. Kur'an-ı Kerim men sen okuyup başarmadım diýipdir. Meni Allah ýolunda jihad etmeklik senden alykaldy diýip Hazreti Halid ibn Velid ağlapdyr. Hazreti Halid ibn Velid jenglerde Şüzre Resulullah aleyhissalamyň mübarek agzyndan Seyfullah lagab alyp, "Emma men seni okuyup başarmadım. Jeng jihadyň ýüzünde gezip senden galdym" diýip Kur'an-ı Kerim açyp ağlapdyr. Biziň näme oldurumyz bar? Biz jengiň ýüzünde walakadan Kur'an-ı Kerim'e ýetişmeýäsmi? Biziň näme bahanamyz bar? Men gataýdamaka. Emma giýjeli günnüzli üstümizden geçýär. Sawat diýsen elhamdülillah Allah beripdir. Rahat okuyup bilýäs. Bu howzele, bu makalla, bu ostatla, bu Kur'an-ı Kerim öwrenýän diýsen ba. Biz näme ozurumyz ba musulman dogon? Men aýtýan zadym hak gurrundur. Şu gurrun Resulullah aleyhissalatu vesselam aýdypdy. Her zat Kur'an-ı Kerim bilen irtibaty bolsa behterin bolýar. Sen behterlerden boljak bolsaň Kur'an-ı Kerim'e wagt goýmaly bolýan. Her zat Kur'an-ı Kerim'e irtibatı bolsa, her ay bolsun, her gün bolsun, her yıl bolsun, her şahs bolsun Kur'an-ı Kerim bilen irtibatı bolsa behterin bolýar. Hazreti Cibril perişteliň behterini, magamy derejesi perişteliň içinde inki olakany, näme diýip Kur'an-ı Kerim bilen irtibatı wa. Kur'an-ı Kerim Hazreti Cibril getirýär. Başga periştelerden farklı bolýar, uly bolýar. Kur'an-ı Kerim bilen irtibatı wa. Araz ay başka aylardan Ramazan ay farklı bolýar. Başka aylaň başı bolýar. Näme diýip? Kur'an-ı Kerim bilen irtibaty wa araz aýyň. Kur'an-ı Kerim şol aýda nazil bolýar. Görün Kur'an-ı Kerim nägat magamyny galdyrypdy. Kadir giýje başka giýjelerden farklı bolýar. Näme densirim? Şo giýjede Kur'an-ı Kerim nazil boldy. Kur'an-ı Kerim bilen irtibaty wa. Ýogsam giýjeleň hemmesi bir. Kur'an-ı Kerim'e irtibaty bolansaň kadir giýje galypdy. Ümmeti Muhammed behterin ümmet bolýar aleyhissalatu vesselam. Näme diýip? Kur'an-ı Kerim bu ummatlara berilen kitap. Kur'an-ı Kerimleri bolansaň behterin ümmet bolýas biz.
Resulullah aleyhissalatu vesselam tamamı peygamberlerin tacı bolýa, başı bolýa. Kur'an-ı Kerim Resulullah aleyhissalamy iýnensen, Resulullah aleyhissalatu vesselam baş bolýa. Behterine kalp ol bir yüregi içinde Kur'an-ı Kerim ma bolsa, Kur'an-ı Kerim okuyan bolsa, yürek da yüreklerden farklı bolýa eger Kur'an bilen irtibatı bolsa. İnsan ne insanlardan farklı bolýa, Kur'an-ı Kerim okuyan adam, Kur'an okuymayan adamlardan farklı bolýa. Çün gijele günnizle peygamberler, ummatlar, hatta Cibrail aleyhisselam başkalardan farklı bolupdy. Hatta günlemiz başka günlemizden farklı bolýa. O haçan Kur'an-ı Kerim okuyan günüň behterine günüňdir. Kur'an-ı Kerim'i gözleyen günüň behterine günüňdir. Hatta ölümle da başka ölümlerden farklı bolýa. O haçan Kur'an-ı Kerim okuyup duka adam can verse, Kur'an-ı Kerim okuyan günü can verse, Kur'an-ı Kerim öwrenýän bariyaka can verse. Görün Kur'an-ı Kerim'e irtibatı bazat hemişe behterin bolýandyr. Resulullah aleyhisselam hayrukum men taallama'l Kur'ane ve allama. Hazreti Halid ibn Velid'e diýenne, Seyfullah diýenne, Hazreti Halid jeng meýdanlara Allah'ın kılıcı bolup girtdämi? Behterin insan bolup ýaşajak bolsak, Kur'an-ı Kerim'e bir bername goýaýlyň. Hudaý tebarek we taala aýdan eşdellerden kabul etsin. Hudaý tebarek we taala hemmemize hayır maksatlarımız ata etsin. Hudaý tebarek we taala görjeklerimiz gowluk etsin. Hudaý tebarek we taala behterine ummet edipdir, behterine insan bolup, güllemizde behterine gün bolup, Kur'an-ı Kerim öwrenmek, Kur'an-ı Kerim bilen bolmak Allah hemmemize tawfik bersin inşallah. Ötellen ruhsat bolar ýaly bir elham üç kul huvallahu ahad okuyup, içerde daşarda kulak asalan umidvarlarynyň ruhlaryna bagyşlar. Oky beren. برای مشاهده ویدیوهای بیشتر به کانال یوتیوب سخنرانی های علماء ترکمن سر بزنید، مشترک بشید و منتشر کنید، اجر ببرید.